Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. 2 fevralda Türkmen Howa ýollarynyň Aşgabatdan Deli awariýan uçurynda ýolagçy ýoguldy. Hindistana saglygyny bejertmek üçin barýan 1991-nji ýylda doglan Türkmen awatly Haliýew Ilaman insul sebäpli aradan çykypdyr. Bu barada Azatlyk Radiosyna Aşgabatyň halkara aeroportunyň wekili 10 fevralda habar berdi. Mundan öň bu hadise barada Azatlyga Aşgabat Deli reisiniň ýolagçylary habar getiripdi. Aşgabatyň halkara aeroportunyň tertibine görä Türkmen Howa ýollarynyň 535 nomerleri ise her şenbe güni yerli wagt bilen saat 1:55-de Deli uçýar. Türkmenistanyň Milli Aviasiýa Kompaniýasynyň hyzmatlarynyň hili ýyllar boýy dünýä derejesinde iň pesleriň arasynda agzalýar. Reisleriň gijikdirilmegi esasy kemçilikleriň arasynda görkezilýär. Ýa-ni ýakynda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň uçurlarynyň Ýewropa bileşiginiň ýurtlaryna gatnamagyny we bu ýurtlaryň üstünden geçmegini gadagan etdi. Gadagançylygyň takyk sebäpleri ma'lum edilmedi. Britaniýanyň Independent nesri Türkmen Howa ýollarynyň uçurlarynyň ýatyrylmagynyň uçur biletlerini satyn alyp Hindistanda galýan 5000 çemesi adama täsir getirmeginiň ähtimallygyny ýazdy. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen sanly studentleriň türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlaryna pulunu naqdlaşdyrmakda duçar bolan kynçylyklar dowam edýär. Bu barada çağalary Orsetde we Belarusda okuyan enatalaryň ençemesi gurrun berýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri bilen anonim şertde söhbetdeş bolan enatalar indi bir ay bäri öz çağalarynyň bank kartlaryna pulunu naqdlaşdyryp bilmeýändigini gurrun berdiler. Habarçy şeýle ýagdaý Belarusyň ýokary kujaýlarynda okuyan studentleriň hem başdan geçirýändigini belledi. Beýleki tarapdan ol daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň enatalarynyň Western Union halkara pul iýermek ulgamy arkaly hem pul uradyp bilmeýändigini aýtdy. Daşary ýurtlaryň ýokary kujaýlarynda okuyan türkmen sanly studentleriň iýlerinden iýerilýän pul almak bilen bagly başdan geçirýän kynçylyklary şeýle-de ýurt içinden daşary ýurtlarda okuyan studentleri pul geçirmekde döreýän problemalar barada Azatlyk Radiosu geçen ýylyň dowamında ýygyderli habar berdi. Beýleki bir tarapdan geçen hepde Azatlygyň bir-birinden garaşsyz paýtagtdaky iki çeşmesi türkmen serhetçilerine, migrasiýa gullugynyň işgärlerine we gümrükçilere daşary ýurtlardan gyşky kanikula gelen türkmen studentlerine ýygyna goý bermezlik barada görkezme berilendigini habar berdiler. Bu görkezme bir tarapdan hökümetiň studentler sebäpli çekýän valuta ýüküni ýeňletmek bilen bagly bolsa, beýleki bir tarapdan häkimetler daşary ýurtlarda okuyan studentler we olaryň öz pullaryny alyp bilmeýişi barada çykýan habarlaryň köpelmeginden alada galýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmeleri gurrun berdiler. 6 fevralda Aşgabatda saparda bolan Orsetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Orsetde 30 000 türkmen studentiniň okuýandygyny aýtdy. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Qazaqstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew Hazar deňiziniň hukuk derejesi hakyndaky konwensiýany tasdiklady. Bu barada Qazaq prezidentiniň medeniýet edarasy maglumat berýär. Ýatlatsak 10 awgustda Qazaqstanyň Aktau şäherinde Türkmenistanyň, Iranyň, Azerbaýjanyň, Russiýanyň hemde Qazaqstanyň prezidentleriniň gatnaşmagynda geçirilen Hazaryaky döwletleriniň 5-nji sammitinde Hazaryň hukuk derejesini kesitlemek boýunça konwensiýa gol çekilipdi. Bu dokument Kaspiyden onun resurslarynyň şeýle-de howa giňişliginden peýdalanmagyň düzgünlerini kesitleýär. Bu ulalaşygy amala aşyrmak üçin kenaryaky 5 döwletiň resmiýetleri soňky 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 50-den hem köp iş maslahatyny geçiripdi.
etdi. Türkmenistanyň mejlisi Hazar deňiziniň hukuk derejesi hakyndaky konwensiýany 1-nji dekabrda tasdiklapdy. Bellesek konwensiýa gol çekilmegi bilen Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda Hazaryň üstünden çekilmegi meýilleşdirilýän Transhazar gaz geçirjisiniň gurulşygy baradaky gurrunlar dürli medeniýet seriýetlerinde üns merkezine çekilipdi. Onuň üstü bilen Türkmen gazyny Azerbaýjana ondan aňryk Ýewropa aktarmak gözüňünde tutulýar. Emma wagtyň geçmegi bilen bu ugrda häzir nähildir bir öňe gidişlikleriň gazanylandygy ýa-da gazanylmandygy barada resmi derejede hiç hili maglumat berilmeýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.